Häzirki zaman oftalmologiýanyň wajyp meseleleri atly halkara ilmi amaly maksatda göz kesellerini anyklamak we bejenmek boýunça häzirki zamanyň ösen tejribesini we täzeçil tehnologiýalary netijeli peýdalanmagyň ugurlary aral maksatlaşyldy. Maksatyň jelmejigini onuň işi göz kesellerini anyklamakda we bejermekde täze tehnologiýalar, innovasiýon tehnologiýalar, oftalmologiýa ilminiň üsüşiniň kepili hemde oftalmologiýa ilmini kämilleşdirmekde ýaş oftalmologlaryň goşunda atly bölümlerde dowam etdi. Ýokary derejede guramaçylykly işleň ýagdaýda geçen bölümleriň işinde olara gatnaşlaryň bir näçe gyzykly çykyşlar diňlerini hemde şol çykyşlar boýunça soraw jogaplar alşyldy. Halkara maslahatın meýnamasına laýyklykda özara tejribe alşmak maksadylan daşary ýurtly hünärmenlerle duşlar geçerli. Hemde oftalmologiýanyň dörli ugurlaryndan ustatlyk okuwlar guraldy. Şeýle-de Murat Garry ifadany Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetinde Amerikada Aziýanyň Glaukomatologlar Alýansynyň agzalarynyň mejlisi geçerli. Oňa Türkmenistanyň we daşary ýurtlaryň alimleri gatnaşdylar. Umuman ýurdumyzyň lukmançylyga ýöretilýän bu Awraýly ýokary okum mektebi tarapyndan häzirki zaman oftalmologiýanyň wajyp meseleleri atly utgoşly görnüşde geçirilen halkara ilmi amaly maslahaty netijeli geçip üstünliklere beslendi. Maslahatçylar halkara ilmi amaly maslahatyň ýokary guramaçylykly geçirmegine döredilen giň mümkinçilikler we berilen gollaw himayatlary üçin türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Lukman Arkadamyda hemde hormat prezidentimiz Arkadalyk Ahrymat Erdanowda hoşgalyklaryny bildirip, janlarynyň sagy, berent başlarynyň aman bolmagyny, iýilt bähwetli tutumly işleriniň mundan meýlekde täze üstünliklere beslenmegini arzu etdiler.